Salam dostlar. Sen bilen gyzykly kanalymyza hoş geldiňiz. Men Hytaýyň Sian şäheriniň Goz Pagoda parkynyň öňünde ýöne virus sebäpli parka girip bilmedik. Mümkin boldukça daşyndan täsin ýerler gezeriz we olar barada size görüň bereriz. Eger videomuzy halasaňyz like goýmagy ýatdan çykarmaň. Gitdik. Strong, it doesn't make us weak. Tongue tied to service like shy preteens. I could only breathe. Live to believe I'm alone. I gave you my heart. Gel dost berden devam. Dost başında hem heykeli avkat hem heykeli. Biz şu an parkın bir köçe bersinde. Dayanata köçesinde. Dayanata yadıgarının oğlunda köçede. Berde daşyňyzdaky ýazgylar, heýkeller we şoňa näme türlü ýadygar heýkelleri, ýani ýasalan daşdan ýasalan zatlar görýär. Berdiňe Hytaýlarda gelýän ähli turistler hemmesem gedelenje gelýär. Ýani siz hem gelseňiz maslahat beren gezip bilersiňiz, goýer giýje has owadan. Ýani garaňkyda has owadan hemme ýerler ýanyp ýakty bolan soň giýje gelseňiz has gowum kademiň mutkyň. Doşo şu heýkellerime ýadygarlyk barda gysgaça aýtsam adyna Dayanata diýilýär. Ýagny 625-nji ýyllarda Tang imperatorynyň döwründe gurulan ýadygarlyk. 7 gatdan ibarat bolup uzunlygy 64 metre deňdir. Ýagny bu bina ýadygarlygyň içinde Hindistandan gelen Buddizm dinine degişli heýkelleri saklapdyrlar. Heykelin üstüne çıkıp şäher tinlap bilersiň.
Ýagny ähli ýerini görmeseňem köp ýerlerini görmäni mümkinçilik kazanyp bilersiň. Elbetde gelip gören bolsaňyz öňünde heykel bar, ýadygarlygyň öňünde heykel bar. Bu heykel siz gyzyklandyrýandyr diýip pikir edýän. Bu heykel 800-nji ýyllarda, ýagny Tang imperatory Li Ji tarapyndan ejesi Wen üçin dikildilýär. Eger videomuzy halan bolsaňyz, like düýmesine basyň we kanalymyza agza boluň. We indiki videolaryny görmäni mümkinçilik kazanyň we dostlaryňyz bilen paýlaşma, ýatdan çykarma. Gelin indi bolsa fontanlaryň tansyny sinedelim. 古老的现场，凝聚着大唐盛世的璀璨文明。海大的广场，回荡着千年古都的历史脚步声。高耸的城墙，迎来了一个黎明。曲江流水，倒映着锦绣。花海散漫，四月深长，流金岁月，画下清丽的残红。
好。